Hemejäňize salam dostlar. Men Mehri. Habarsyz galma gepleşigimiziň 372-nji bölüminde hemejäňizi hoş gördük dostlar. Mehribanlar, bu bölüm rap dünýäsinden täzelikler diýsen köp we aýda özüniň aýdymynda kime näme diýe şonu görelim dostlar. Siz ýekece like-yňyzy basan bolsaňyz, kommentariýaňyzy galdyran bolsaňyz, mene başladym. Klip täzeliklerine başlaýan dostlar, aytışım ýaly rap dünýäsi bilen, Soprano Man bilen Svizi 347 täzece klip, täzece aýdym hötürläpdirler, Gazalina aýdymyny. Ýöne aýdymda klipde ýene biri bar. Kimdi pikir edýäňiz? Elbetde Däli Däde. Rap dünýäsiniň karoli diýip tanalýar. Däli Däde hem bar dostlar. Klip barada aýsam dostlar, bet soňkudan gowy bolupdyr we grafikany diýsen gowy goşupdyrlar. God bless, feeling good, ýagdaý koka. Gasolina, gasolina, bala meni yak gönüm maňa çyrp diýme. Gasolina, gasolina, sen bedeniň ot aýtsu sepinira. Gasolina, gasolina. Lucas Taim'den gelýär täzece aýdym, görse ağlar gözlerim aýdymna täzece gaty owadan klip çykarypdyr dostlar. Görseňiz özüňize baha beriň. İşine laýyk 4 günde 50 000 töwerek prosmotr hem alypdyr, töweleme. Dymma gürle, tappagana ýene meni ally, göz gözde. Dur kalk gene ýalan men agly. Ýüregime bölüke. Mehmet Nazarowyň solo projekti götürilende dostlar eýem 3 ay bolaydyr. Ine de täzece klip gelýär, tut elimi. Twist'ten gelýär täzece klip. Ekizler aýdymna täze klip hödürläpdir dostlar. We men pikirimçe maşynda dinleme üçin 100 like aýdymlaň birim diýen. Bular jorudan iki sany ekizler. Bular gaty däl, goloýuna getirme. Bular jorudan iki sany ekizler. Aýda ýözüňden başda bellek geçdim. Comeback dip täzece aýdym klip götürläpdir dostlar. We tesvirlerde galdyryp geçin görüpdi. Aýda ýözüň bu klibinde kime we kimlere punch oklaýaşdaýdy. Özüňiz bellek geçin. Şunu da dinleýäňiz. Kim näme diýdi maňa bildirin ok. Maňa güýç berýänler, meni öldürin ok. Comeback geçip hiç kimle ýer berin ok. Ýüz berip biziň alýan, soňam ýüz berem ok. Comeback diýdirýän Rap dünýäsiniň täzeliklerini dowam dostlar, gaty kän diýişim ýaly. Bu saparky aýdymçymyz hem rapçymyz taçneye era 89-dan gelýär. Aşyk gyza diýe aýdymy, diýsen gowy bolupdyr. Men aşyk gyza, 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 şol gyza. Men dönmen gyza, aşyk şol gyza. Men aşyk gyza, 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 şol gyza. Hüjüm we Garbit doganlarymyz. Olaram täzece King Kong aýdymyny hödürläpdirler we bu aýdym Dileli Beats'le esasanem dinleýär diýsem ýalňyşmaýan. Wow, afınım gülüye bağvan. Hiç kalmadı atamdan. Kurunken yana arkamdan. Bıraktım çıkarttım böyle skandal. Ayağımda o sandal. Özüm deregen hadım del damdan. Bala vurkuz yembek mende landan. Dostlar, gelýär jan ses şahajygymyza köp garaşylan Jahan Bagşymyzyň täzece albomynyň ilkinji aýdymyny hödürlädi dostlar. İlkinji söýgüm. Yürekleň törüne ornaşar eken, hiç adımdan çıkman ilkinci söýgüm. Yürekleň törüne ornaşar eken, hiç Yine bir jan ses şahajygymyzyň täzeligi dostlar Han Pelvanowdan dünýädäki iň eziz adamlarymyz üçin, ýagny ejelerimiz üçin aýdym, Ejejan. Ejejan güýç berýär gülýänim, sen gadryňy men enni bilýärin. Işdirmiň beýişden aglanım, razy bolken.
Cansı şakacımızın son kütəzəligi dostlar Oğul Bibi Reymovadan Gora meni aydymy. Elimde baktın yağlığı, tentime deyin sanalığı, men beryan kalla balığı, oklama var sonra meni. Elimde baktın yağlığı. MP3 täzeliklerimize başlayas dostlar. Iň gowy duetlerimizden bombo täzelik Ihlas Dadaev feat Selvi Tuvakkalyjewadan täzece aýdym seniň ýanyň. Şu ikiliň aýdymlary hemişe romantiski bolýardy. Her yerde anamı yersen yanım Biliyorum ben sen canımda canım Senden başka yok men hukmanı Täzeliklerimizin ýene biri ýadamaýan agamyzdan Nazir Habibowdan birinji yer aýdymy. Oğuz hemmeden barıncı Kalemi kaytalayaydından beti yok şonu izden Bardadı yer ve yer O gürleme özledine gürküdür Men şolgayım. Sen sormayın. Aydym täzeliklerimizin son kucasyna gelýär dostlar. Köpden bäri çykaran nokty täzelik Bahar Hojaýewadan Doýmadym. Doymadım gözlerimden, doymadım sözlerimden, umutlarım yaramaly. Doymadım men sevinden, doymadım gözlerimden, doymadım. Bir de aldamam. TikTok şakacımıza başlayas dostlar. Dişim ýaly ýadanok Nazir Habibow feat Mekan Şalmedowdan täzece aýdym menki sen. Aslında bu aýdymyň MP3 varianty nemede bar? YouTube'da bar. Ýöne klip hödürlän oklar entek. Sroçny klip gerek bu aýdyma. Sebäbi diýsen gowy aýdymdan biri. Söyleme Sana toy köyünü giydirsin Sana men hiç tak giydirmen Men keyfin Canım men keyfin Bir de aldamam. Dostlar gelin indi hemme jämiziň gowy şakajyklarynyň birine başlaryň nostalgiýa şakajygymyza, ýani könüler ýatlaryň. Bu safarky ýatlajak könüje aýdymlarymyň biri 2008-nji ýylyň hit bolan aýdymlarynyň biri Aman DJ Cemile. Rap bolsa rap bilen dowam eder ýaşaýdy. Asmandaki yıldızlarım şahittir sevgine Cemile Yüreğimin tayip olursun sen canım Cemile Karaşırım ben ömür vakti sana söydüm sen canım Kime Asmandaki yıldızlarım şahittir sevgine Cemile Inniki ýatlajak könüje aýdymlarymyň biri. O da özüniň döwründe gaty hit boldy. Berdi bi feat Mehri Ömür Zaýa. Ýadyňyzdamy? Asılmadım mı ben, gül olup sana, gülümü döktüm ben. Karıştım sana, yıldızlar ile, yağdı saçıp yoluma. Bağışla beni, alıştım beni ya Arzu yolunu İttirdim ben ol İki yıldızımı Bir de aldamam. Dostlar geleliň tesbirler okalyň şakajygymyza, Zayimny swiyaz kurýan şakajygymyza. Ilkinji tesbiri galdyryp geçen bölümimizde berekella sözüne laýyk bolan dostumuz Balkan diýe. Üstünlük diýip ýazypdyr. Sawol galdyran tesbiriň üçin seňe mişiňde üstünlük. Indiki owadan tesbir galdyran dogonumuz Güýç Sports diýip goýupdyr adyny. Şeýleräk tesbir galdyrypdyr. Assalamu aleykum gowmy media tema kollektiwiniň agzwy işgärleri. Size işiňizde üstünlük dileýän Allah Taala ömrüňize işiňize bereket bersin. Halkyň dilinde ýumşak sözler bilen gepleşik alyp barýanyňyz janyňyz sag bolsun diýe. Gepleşik alyp barýanyňyz diýe. Sawol galdyran tesbiriň üçin köp seňem işiňde üstünlük. Şeýle owadan tesbirler meni begendirýär. Jenab Yırtıcı diýe. Beh, ady ütgeşik ekeni şeýleje tesbir galdyrypdyr. Malades, işiňizde we turmuşyňyzda üstünlük arzu edýärin size media tema grupu hemmeňize işiňde üstünlük şeýdip gowy täzelikler bilen bizi hayran galdyryň diýe. Sawol galdyran tesbiriň üçin köp ilki bilen biziň çekken zähmetimiz siz begendirýän bolsa, biz ýene de begenýäs. Ihlas Puliýew doganymyz hem şeýleje tesbir galdyrypdyr, ilkinçileň hataryna ýetişmendir ýöne bu sapar.
Bravo, gaty gowy bölüm boldy diýe. Sag ol, ihlas hemişekler, ýani gowy tesbirler galdyrýan, işiňde üstünlik dileýän. Tesbirlerimizin sonkucasy dostlar oyun dünýäsi diýen doganymyzdan gelýär. İşiňizde üstünlik, janyňyz sag bolsun. Bizim sizin her sanyňyzy gyzyklanyp görýäs diýem. Sag olun, köp-köp galdyran tesbiriňiz üçin we her sanda bizi goldap, biz bilen galanyňyz üçin hem minnetdar. Dostlar, görüşüňiz ýaly bu bölüm asnamnoy rap dünýäsinden boldy. Başda belläp geçişim ýaly ýöne diýsen gowy täzelikler. Dogrymy, tesbirlerde galdyryp geçiň, hay sizin göwnüňizden hasda yaran bolsa. Men şunluk bilen bölüm jemläýin. Ýöne iň esasat näme? Özüňize gowja seredin, hemişe janyňyz sag bolsun. Indiki bölümlerde men bilen görüşýänçe hoş sag bolun. Yok mu ya? Punch näme? İşte oturasız nämenme? Sen geldi yine bulaştırıp oturda videolarım. Düzelipdir bunu, bu adamın ayağı eli bitipdir. Brilliant var oka. Viye. Aytma la, otuya otur okap. Men kedalo. Senin yanın. Dedece. Neyim bolýar adam? Näme gülýär? Menki sen aýdym. Dogry eken, ýalňyşdyr. Ýürü. Rap stile stilinde aýtdy. Gözüm aldy, aklym aldy, Cemile der. Konular birinji ta. Elim düzeltdim. Indi ýatlajak. Çıkma da menkiden. Başka da var ya, çok bakkal. Yarım çürük tarafta bandı. Ne kılı? Neçinci kilometr dip gözlep berdi. Nokat. Görköz yendi. Neyim bol gittiýdir. Bizim